Essalawmaleýkum Armanda. Arada altynjy ýedinji klaskam bazarda araba sürýärkäm düşen suratymy goýdum şonda ýanymda arabanyň üstünde bir oglan bardy. Kän adam ýazdy Aýazhan çaryňa bak. Hawa şol oglany ýadymdan çykarma şol oglan nirde şu wagt. Hawa şol oglan ýagşy şo Ellis Production diýen studiýany açaly diýip maslahata gelen oglan. Şol oglan hawa eýýäm 20 ýyl bäri meň ýanymda hem kömekçim hem dostum hem maslahatçym boldy. Egin egne berip işleşip ýören ine şul oglan şo. Ine. Ýöne bu arabanyň üstünde ka simpatiçnyja bir patsanjykdy. Bu wagt simpatiçnyý işleri döredýän dädiňki bolkarda. Bu günem şoň doglan güni. Ýaşy uzak bolsun, jany sag bolsun Bally. Olam uly-uly filmler zatlar düşürýär-de. Menden has başagaýrak. Men-ä şu ýa işleýänligimi goýmana wagtym bar, bir postjagaz zat arasyna zyňýan. Myrat janyň daže post goýmaga-da wagty ýokka diýende, ol mendenem has başagaýrakka diýen. 211-den Balkanabatdan. Agam gelnejem bilen tak Döwran 24 saňa döneýin Döwran 24 arada bir post goýupdym Lacoste açyk gök reňkde. Kän adam ýazdy şu Lacoste nirden aldyň näçä aldyň zat diýip. Normal aktýoryň diňe ukusy özünden bolmaly. Galan zat Ilden günden geler durar diýilýär-ä. Ana, şo Lakostanam şo Döwran 24 podark edipdi. Döwran jan, Taňry ýalkasyn. Hawa. Häzir ýekeje sapar eje hakynda goşgy okaýyň-da diýýär. Adamlar bir gezek eje bardy goşgy okaýaňa bir sagatlap dagy bara dumkada oturýaňda hem o dünýede ony ynjy zat edýäň bir şu dünýede özüň bir hili bolup gidýäňda. Şonuň üçin ýürekden gelip bara şony okan wagtym men gün size goýýan-a. On ikinji mekdepde ýok, on altynjy mekdepde okadym men, Myrat molla-da on ýedinji mekdepde okady. Agam diýýär, salowaleýkim, armada. Bilýäňmi, şeýle bir işlenilýär-de, ine, şu wagt, ine, şul oglan, Ine, şol meň rodnoý jigim-dä. Şoňam şu gün 30 ýaş doglan güni. Ýöne biz işde. Düşündiribildimmi? Nä derejede işiň birinji ýerde goýulýanyny. Onuň Neme-de, şeýdip işlär ýaly näme zat diýilse, hawa sag bolsunlar, her eden işiň hawa sowgadyny berýärler zady ýöne edil. Mugt işlemelem bolsa, men şeýdip işlärdim, sebäbi şu işlämede dynç alýas, işlemesek bar-a bir hili. Ýagşy sen haçan çykýa jogap berewok ýagşy bagşyka ýagşy şowka indi ýag aý indi owadan sag bol. Hemme gutlarlary taňa ýalkasyn. Kän. Gaty kän adam gutlaýar. 300 adam gutlaýar. Diýerler, ýagşy bag şow diýerler, ýagşy şow diýerler. Hemmesi nesip bolsa, Allah ýol berse çykýaram. Ýagşyny ýagşy eden zat näme diýýän? Birinjiden-ä. Gowy sorag. Gowy jogabym bar oňa. Ha. Gowy jogabym bar. Ýagşyny ýagşy eden zat näme? Sizi şu derejä ýetiren kim diýýär. Gowja sor Myrat bilen başda bile işläp başladyň araňyza näme düşdi? Soň şoň işini dogry aýtsaňa. Ýagşy uruş boldumy näçe wagt bilmän geçdim. Gowy soraglar aba. Bazarda araba sürüp iň uly aýal doganym bazarda araba sürüp ýörkäm düşen suratym bar şony şo döwür ýygnap goýupdyr. Onam ol gün baý jigim şundak şundak suratyň bar mende görüp bir ýüregim bir hili bolup gitdi şeýle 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 hawa saňada şu suraty ugradaýyn özüňem gör diýdi. Ugratdy menem duýgulandym paýlaşdym siz bilen. Onuň neme-da paýlaşdym indi näme aýtjak bolmaýşyň siz bilen. Beh bir zat aýtjak boldum kelläme uçdy. Onuň bir garyndaşym bir wideom bar diýýär. Şony diýýär kasetada diýýär men diýýär 2-3 ýyl mundan gördüm ýöne tapamok diýýär. Taparyn men ony diýýär. Garaž zat görjek diýýär wideo kasetada diýýär. 5-nji 6-njy klas wagtym diýýär. Şonda diýýär men diýýär güýçli futbolist boljak. Men konkretno futbolda at goýjak Zidan ýalak futbolist bolaryn bolaryn zat diýip diýýär gürleýäň diýýär. Ondan birem diýýär şoň içinde diýýär Adam duran adamlaň birem diýýär şeý diýýärmişin. Aý senden futbolist çykmaz diýýän eken. Ýöne menem futbolist çykmaz-da şu menden bir zat çykar diýip gürläpdir ony hemmesi gülüşýär degişýär diýýär-de. Senden artist çykar diýipdir birem. Onam şo wideom bar diýýär şony tapamok diýýär. Indi şo tapsam diýip şonam paýlaşjak. Bu diýjek bolýan zadym näme her biri soraberdi. Seni sen eden zat näme diýýär-ä. Her bir işde şol iş başlamaka şol işiň soňuny görýär-de adam. Görmese ýaman hasam kyn ol. Görmäni bir işe başlamak. Onuň şonuň üçin hem çelikden Ýagşy şo eliste täzelik barmy üýtgep Myrat bilen arasy gowy ýagşy diňe arysy arysy girdi öýtýän arada ýagşy ýagşy Nebitdagyň bazary bar sebäbi bazarda köpçülikde gezip şustr bolýaň diýä hakyky olam bar bazarda kän işledim da men bara bazarda işledim da arabada sürdüm ondan pakedem satdym garpyz düşürdik zat etdik ondan kynçylyk gördüm kösendim zada diýjek ýaly men şony Hawa aý kiçikä kän kösendik zat diýjek ýaly sebäbi irräk ol 2002 2003-nji ýyllar kösendim hem hiç haçan hem yzyma seredip aý kösendim zat hawa ýaşyňa seredende agyrrajyk işledik ýaşymyza görä ýüklüje ejirlije boldy ýöne O-da bir Takdyr ol geçip gitdi-de. Kel bolan bolsaň nähili bordy? Eger-de men kel bolan bolsam, Mysal üçin aýdaly mende saçym ýok bolan bolsa indi şu wada seret saç ýok kel bolan bolsam men şo saçy ekdirjek bolup ýa saçymy gizlemek üçin ýa gara zat guýup zat edip ýa ýok şo saçym keldi kelligime-de dowam ederdim. Mysal üçin şu wagt men Şu kel kel bolsaň näme ederdiň? Men kel bolsamam hiç hili meň üçin kellik ýa-da saçy döşüne dökülip duran ol mende şol adama bolan pikirimi bir üýtgedip baranok. Aslynda-da erkek kişi hawa näme diýer türkmen bir gowy sözi bar eşek ürkmese bolýar diýer-a. Meň üçin sypat diýlen zat saglyk saglyk ol Keşbiň ýanynda daş keşp bilen saglyk diýende 97-ä 3 meň üçin. 97 prosent. Birinji saglyk. Keşbem gerek. Ýöne adam bir akkuratnyja tämizje bolsa, hawa, onda ýaňky saçly bol, sen saçsyz bol. Saglyk gerek, saglyk. Iň gowy sorag näme üçin şo şo duraýly ýagşy diýen näme sorag kal iň gowy sorag. Agam bu günä öýdäki ýok öýtýän efir açypsyň diýä. Kakoý waş hobby. Hobby wo indi aslynda hakyky arzuwymdy-da futbol. Indi hobbim bolup galdy-da. Hobby. Gören kynçylygyň hözirini görýäň dos. Hiç kime gyzykly däl diňe özüň bilýäň o günleri yza seretseň. Aý hawa. Adam arsy barada pikiriň aýt ýagşy diýýär. E, şolaň ikisine-de bara ullakan ullakan sag bolsun aýdýan. Sabyrlylygy üçin, şolaň zähmetsöýerligi üçin çagaňky ýaljak bir ýürejikleri päk oglanlar şolar. Siz indi daşyndan sungatyny edýän işlerinden göräňiz-ä biz durmuşda-da bir duz-emek bolýas, hawa işleşýäs. Zalatoý şol oglanlar, ynanaýyň. Edil sungat ýaly Ars Damdamdan beter, Damdam Arsdan beter zalatoý. Toýa näçä gelýäň agam diýýär. Eger agşam toý bolsa, onda öýlän alta barýan, gündiz bolsa-da uje şo on ikä golaý barýan. Sagatlaýynam aňsat-a gideňok-da. Boş wagtyň näme bilen meşgullanýaň diýýär. Wah, bir boşuşlygym bolýar. Näme bilen meşgullanýaň diýýär. Häzirlikçe boş wa iň gymmat zatlaryň biri adam wagt, wagt diýen zady dogruja, dogruja, dogry ulanmaly adamlar, dogry ulanmaly wagt iň gymmat zatlaryň biridir. Özüňi halypa diýip hasaplaýan adamyňyz kim? Türkmenistanyň at gazanan artisti merhum Orazdurdy Meredow, Türkmenistanyň halk artisti Täçmämmet Mämmetweliýew, ondan Öwez Galandarow hemem Maronam men özüme halypa hasap edýän. Köp zady, köp babatda şol oglanam kän zady maňa öwredipdi-de, toýa degişli zatlarda. Myrat molla bilen araňyzda näme boldy diýýär. Indi men düşündireýin. Myrat molla bilen aramyzda hiç zat bolanok. Birinjiden-ä dostlukdan başga, karoçi 2019-njy ýylda Ýagşy Show Ellis Production açyldy studiýa. Ondan şo wagtlaram studiýa bar ünsümi goýdum. Bar ünsümi gije gündiz şu wagtam işlenýär, o wagtam işlenýär. Ýöne o wagt şu wagt şol režim kada girip gitdi, endige öwrülip gitdi. A o döwür meň üçin bir 40-50 adam bilen işleşip günde-de şol agyr-agyr sýomkalar zatlar gurnamak, o-da ýumor däl-de klipler zatlar. Onuň şo wagtlar Işe işe ondan Myrat molla ondan öz ýanynda öz komandasy zady bilen işläp işläp zat edip gitdi. Menem öz studiýam bilen oglanlar bilen şeýle şeýle gitdi. Soňam şol endige öwrülen ýalyk boldy. Ondan ol öz ýanyna Hekge, Nowka, Döwlet molla, Garmät şolar bilen şeýle zat edip gitdi. Ondan menem Studiýada işledim, işledim, soňam bir gün parikmaherda Azat Ataýew gabat geldi. Hawa, şonda bir anekdot aýdyp beripdi, şo anekdotyň üsti bilen hem işleşip gitdik. Soň Aman Köse, garaz ine şeýle, soňam şu endige öwrüldi. Myrat bilen men şo toýa-da gidýän, Gülýa gatnaşybam öz çagalarymyzam gatnaşýar. Hawa. Ondan sebäbi bar-a. Indiki ýyl nesip bolsa Myrat bilen tanyşdygymyza 20 ýyl bolýar-da. Ondan 20 ýyllyk bileje işleşip 20 ýyldan soňam bilemok ýene näçe ömrümiz galdy. 20 ýyldan soňam öýkeleşip zat edip ara bozulyp gürleşmän gezip ýa eýdip bir-birimize garşy konkurensiýa zat ýok. O edil edil o kiçijik çaga däl aýna o zatlara düşünerçe wagt boldy-da. Eger agam sen 25 ýaş ýagşy ýigit özüňe maslahat bermeli bolsa näme maslahat bererdiň? Eger sen agam 25 indi bir zat soraýarlar a maksadyň näme diýilýär a sen durmuşda maksadyň näme diýilýär. Her kim ondan özüçe bir jogap berýär. Men durmuşda maksat diýlende esasy maksadym şu yzyma seredip Wah şu taýda samsyk bolupdyryn, şu taýda şeýtmeli eken, şeýtmeli ekenim. Wah şu ta şu wagt, şu wagtlar işlemeli ekenim, şu wagtlar wah şony hasam şeýtmeli. Maksadym şu yzyma seredip ökünmezlik. 33 ýaşadyk. Ýene-de 33 ýyl yzyňa seredip, hawa, ýaňky gazanan zadyňam bar, ýitiren zadyňam bar. Ýöne men her bir her bir zatda şony Begenemde-de, gynanamda-da iň soňkudan zat çek bolýar. Bir aý işgär, bir aý işleýän-ä bir studiýada. Onda şol oglanlaryň biri mysal üçin bir işleşýän adamlaryň biri işden gitjek bolsa-da, aslynda şoňa şul iş geregem bolsa men özüme gerek ýaly şoňa öz tarapymdan düşündirip iň soňkudan bir düşünişmäge çalyşýan. Lýuboý zat öýkede, kinede-de iň soňkudan. Sebäbi men öz tarapymdan bir edip goýaýyn ýa-da işlände-de şony ýaly. Şu wagt 24 saat işleýän-ä. Mak düşündirip bildim maksadym. Maksadym yzyma seredip wagtda her bir şansymy ulanjak bolýan. Näçe sany çagaňyz bar diýýär. Iki oglum bar, Allaha şükür. Ýöne kän çagalam bolmagyny arzuw etýän, sebäbi özüm dokuz dogan. Şonuň üçin hiç doganlarym bilen zyýan çekemok. Hawa, hemmesem ile-güne gerekli adamlar bolup, bir iliň günüň alkyşyny alyp ýören oglanlar. Hawa, sag bolsun. Menem köp çaga bolsa näçe şoň şo sizem şolar ýaly bolup biljek ýumorist zat kän diýýärler-de. Taňry ýalkasyn. Nurişka satirada legenda. Futbolyň Pelesi ýaly-la. Hawa. Bizem bu wagt Holand, Mbappe ýaly ylgap ýören oglanjyklar. Başga 25 ýaşda, hä, ondan başga 25 ýaşda näme maslahat bererdim diýýär. Bäh. Eý, şu bar-a. Şu wagt çenli interwýu zada barman ýöremede bir 5 ýyl bolup gelýär-de, iň soňky sapar Mergen Annamuhammedowyň Zehin bäsleşigine bardym, şondan soň ýekeje interwýuda baryp göremok. Şo gep görülýän gepleşik Bu wagt maslahat diýip ýazsaň ýutuba çykaryp dur-a motiwatorlar. Kakoý otpusk dla тебя idealny? Meň üçin iň gowy dynç bir gowy iş çykaramda sizem gowy gowy kommentariý ýazýaňyza mysal üçin ýagşy bagşy çykýa o-da udaçny bolýara iň gowy otpusk şo meň üçin. Ýöne indi garaşýan zadym uluja oglum şu wagt 6 ýaşady. Ýene-de bir üç-dört ýyldan şol okuwda olimpiadada ondan ýaňky futbolda ýa-da şo bir gowulykda şol ýeňişler gazanyp başlasa belki meň üçin iň gowy dynç şo bolup biler. Adam bar-a öz üstünligine beter çagasynyň üstünligine has ine meň üçin iň gowy dynç köp sungat işgärleri üçin şony ýakda bir gowy klip çykarsa gowy hit aýdym döretse ana şo dynç şol. Sungat işgäri. Şondan dynç alýar. Meň pikirimçe. Günde näçe sagat ýatýaň diýýär, iň köp ýataňda diýýär. Indi mysal üçin düýn, indi düýn diýýänim aýyň onuny, on birine, onuna sagat gije ýok, sagat aýyň dokuzyna Dokuzyndan başlaýly, dokuzyna irden onda turdum. Soň dokuza uzak gün iş, iş. Ondan soň toý. Hä, onuna geçdik. Onda toý. Toýdan soňam çykdym. Toýdan soňam bir ýatylmady. Soňam gitdim-de aeroporta bardym. Ýatman aeroportdan uçdum. Soň Mara bardym. Marda-da şo taýda ukymy aldym. Bäş sagatda ýatdym. Ondan soňam Mary welaýatynda toý sowdum. Toýdan soňam gaýtdym. Paýtagtymyza geldim. Öýe geldim. Irden sekiziň ýarynda ýatdym. Sekiziň ýarynda ýatybam, sagat on biriň ýarynda turdum. Dokuzyň ýary, onuň ýary, on biriň ýary. Üç sagat. Gepleýän ýaly bolýar. Barselonanyň boleýşigim diýýär. Men Barselona fanat däl. Öňem men Barselona fanat däldim. Men hiç haçan Barselona diýip gürlän däldirin. Hawa, futbolkasyny zady diňe Messiň fanady men. Futbolda Messiň fanady. Messi Barselona gitdi, ýekeje gezek men Barselona oýnuny göremok. Ýöne Inter Maýama bardy, Inter Maýamyda-da Messiň oýnuny göremok. Messi bu wagt futbolda prosta dynç alyp ýörmüka diýýän. Men Messiň fanady. Men Realym, ýöne eger-de şu wagt dana men Real Barselona diýseler, has bir hili Realam Barselonadan meň üçin uzak däl ýalak-da. Sebäbi Realda men öz ýagşy şou Elis Production'da köp zatda Real ýalyk bir netije görkezdim gelýär-de öz işimizde. Все равно Real başgalaý diýip biz Barselona fanatlary bolsak mysal üçin biz diýýäs-de все равно Real Real bolýar diýýäs. I to sam wideo foto işde-de все равно ýagşy şou Ýagşy şo bolýar. Şol düşünjäni her bir öz myhmanlarymyza biz bilen işleşýänlere gazandyrmakda. 2016-njy ýylda öýlendim. Şonda bir Love Story, o döwür OAS studiýasyndan bir Love Story-syny düşürilýärdi. Şonda şo Love Story-da Ýaňky gaty gowy oformleniýe giden bezeg giden çykdajy edip gaty üýtgeşik zat o. Şu wagt şu wagt hem meň üçin studiýa ýöredende şol iş üýtgeşik bir iş bolmalyda. Onda giden çykdajy edip o love story düşürilýär welin şo love storyda-da gijräk galyndy. Toýlar toýlarynda-da ýaňky ýaşlaň iki gün bar. Şo günem iň soňky şans şol, şo düşüri, şo gün ýetişseler ýetişýär, bolmasa-da bolanok. Ondan ýaňky love story-am sýomkalar azajyk gijräk bolany üçin şo gyzyň öýlerindäkiler rugsat bermediler, ýok, gerek däl munça gijä galan bolsa. Menem bolýa diýdim. Jaň etdim gelinligime, şu wagtky gelnime. Onuň ýaňky aýal-ogany bilen geldiler. Toýmaňa-da meňem toýuma bir aý bir on gün bardy, on gün, on iki gün bardy. Ýöne love story bir günde düşýäň, bir günde-de gutarýan love story. Şonda geldi gelnim iki bolup love story düşjek bolýas welin hiç kadryň öňünde durup bilenok-a. Hiç love story bir aý ynanaý-da titräp dur-a. Şo-da şo, şondan soň men bildim-dä. Gelnimiň wideo bilen, surat bilen arasynyň ýokdugyny. Onam men şony pikirem etmändirin. Şo şony wideo düşürmelidir-ow, şony internetde paýlaşmalydyr-ow diýip. Şu öz işim paýlaşman ýetişem-a. Messi ölse başgalaram alarmyka altyn topy diýä. Eý menä bara Messi şu Ballan dor bara şoňa Messi dor diýibem bir neme goýlarmyka diýýän. Ýöne men entegem umydym üzemok şto Messi iň soňky altyn topudyr diýip. Ýagşy ilkinji gören futbolyň kim oýnapdy ýadyňa düşýämi diýä. Anyk ýadyma düşenok. Ýöne Braziliýa bilen Fransiýanyň oýnuny 98-nji ýylda. Şol oýun ýadyma düşýär. Toş oýun ýadyma düşýär. Fantik batdy-da. Şol çala ýadyma düşýär. 2002-nji ýylda Senegal bilen Fransiýa ana bir nol Senegal tutdy. Ol oýun ýadyma düşýär.